Attowaga. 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 Be, ağay, qoğun özüňden ulla. Salam. Salam. Attowaga düýün maňa ýumurtga getir diýipdi. Inha getirdim. 30 sanma. Şo 30 san ýumurtgaňyzy maňa goýup gidaýyn. Yok. Men olar bestirgenneje ýa-da attowaga öz elinjek eline berjek. Benim attowagaň, attow däden garyndaşy maňa goýup gidaýyn. Mene sen tanamy? Sen attowagalan garnyşy bolsaňam, men seni öň görmän. Meniň daşgynyrak garyndaşy. Attow däde men atamyň inisi. Sen Allaha turanarsaň men näbileýin? Men ýumurtgalary attowagaň ediljek öz eline gowşurjak. O wagda gelinim ýaňy bolan eýýäm ýalançy diýip göwnüme dewýän gödel gyz. Sen men adım nerden bilýän? Ha, diýmek onda sen adyň gödelle. Adyňam gödel, özüňem gödel. Attow däde. O Muratcan. Şu ýerde bir gyz ýumurtga getirip durup bolyn. Ha, güzeldir ol. O alqalay. Eşitdiňmi? Eşitdim. Attowaga, çynlanam şu ýumurtgalar şuloglana beräýinmi? Beray geydim, beray. Çynyňmy attowaga? Owa, çanım. Melonna. Bu gyzyň owadan. Gözlerim içimden geçip barýar. Gözelliýsin gözel. Yine bir ýa doglan. Şäheriň bar oglanlary attowagalara gaýdy berip durýar. Yine de bir gedek salam. Getiren ýumurtgalaryňyzy iýdin alyp gidaýsam diýýäň. Attow däde. Anha beren ýumurtgalaryny alyp galdym. Oňa raýypdyň. Gözüne düýün taşyrypdym ol, iýem götüräýipdir. Maňa goýup gitmejek bolup tura bulary. Bedel canım karakollar gören, ýöne öz sağa ýaldyr. Ýüreginde zat ýokdur. Göräýse bir ýylgyrar gören göwüne açyp gider. Käwä çeýdip, aly gok edip göwüne açyp gitmese bara, ýene bir öňmüş ýa. Oho, ana! Wagta çanyma geldi. Oho, Muratcan. Salamu alaykum agam. Murat nähili? Gowum Şükür ýagdaý. ýaxşy. Öýümüz ejem dagny nähili gowmy? Hemmesi salam aýtdylar. Sag bol. Sen nähili? Owa işe öwrenşýärmi? Öwrenşýärle. Onda da ne Hani, öwrenşýär? ýerim, eýwaradyň, çaý içedim. Näde amay? İç çıkara. Yine yattı da. Bolsana, otlansana. Valtımda barmasam aylar yine öyköler. Ayların yanına gidecek dedim. Fakka duruveriyordu. Beytecek bolsam. İyidirenduğumdan, içiren bindiğimden razı derlerin. Yürüyecek mi? Bol. Yürü. Näme diýäň? Ha. Aylar käýär öýt gorkýanmy? Dogry maýsam menim gorkýan. İşe barjaňçynyň bolsa, häzir men sana gowy salgysyn beri. Ýöne ünsüjediňle. Bolýa. Şundan ol ýola çykarsyn. Ol ýola çykaryn. Şol ýol bilenem göni gidi berersin. Bolýa. Dur ho. Men entek ýaňy başladym ha ho. Dinle. Soň çüköçäne geçersiň-de çepe urlarsyň. Soň Çepe? ýene şol çepe urlan ýol bilen göni gidersiň bolyn, soň sağa urlarsyň. Ýene göni gidi berersiň, ýene sağa urlarsyň. Boldumy? Ýok ho. Onsoň öňünden iki sany howul çykar. Olardan geçersiň-de öňünden ajabejelen howul çykar. Azebece diýäniň kim ay? Men tanamam ony. Sen onu tanımak gerek gel. Esasda fewgudy tanasam bolýar. Ulla kan fewgutturly ho. Yine käň ýöremelim ay? Yok. Şondan sağa urup, biraderak ýöreseň, onuň aňyrsan bizim kuşluk fermamy.
Ha. Ýadyňda galar gerek. Gowy men gaýtalayım. Hawa. Fenim dinle. Bolýa gaýtala. Şundan uly ýola çykýan. Soň çepe urilýan. Soň göni ýöremeli, soňam saga urilýan. Onsoň awadejeleň söwdi bar. Bro, o nähin awadici? Aje wejeleň söwdi sow. Azewejeleň söwdi bar. Onsoň söwdden çepe urilmeli, soňam göni. Ay berekella. Boron. Ben garaşarym sana. Menem bir sarımdan mararım. Sag ol. Vay, menemin ha bedenip betlenip iki gözümem yolla. Gelerin ha häzir boz zamanny tarladım. Ovan bar malyny ürküzüp, itlerinem iýdine düşürüp. Geljek diýip jaňa denne de yarım sagada bolanmyr. Ay howa, onna dagy gün ýaşmanka gelýärmegim mümkin. Ýok, gije alsa da gowy hiç tat diýmeýin. Öňüm geçen gedek atdakamda uluga tügürpmiş. Hey, ulugam marka tügürürmü diýsene? Demirdir de. On ulugam özi ýaly. Geçen gedek diýen sözlemi eşitip, inni men ýanyma gelse gaharna sakka duruberýärmiş. Dogruda ýöne. Ýörejek käme? Gepete kulağa çak gäl sen. Yer bol ya, özüňden gör. Seni yetişme var teret. Üçüncü köçeden çepe, soň göni, soň saga, soň ýene göni, soň çepe. Muratcan? Ay Muratcan, öýledim samrap, niýeme gaýtarýan oğlum? Ay ýoklay, şu maksadyň iş salygyny ýadymdan çykarmajak bolýan. Oň üçin Muratcan kelläň bileşdirip näme etjek? Menden soraýarlar. Men gowy salgysyny bilýän oň. Şeýlemi? Atdaw dädi aýdaýym da. Dinle. Ine. Şowlan çykyp aýlany